Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, Ilim we Medeniýet boýunça edarasy dekabryň başyna türkmen keşdeçilik tunugatyny adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdi. Keşdeçilik tunugaty UNESCO sanawyna Türkmenistan we İran tarapyndan hödürlendi. Geçen ýylyň dekabryna türkmenleriň dutarda saz çalmak we dutar senetçiligi hem bu sanawa girdilipdi. Şeýle-de UNESCO sanawyna girdilen beýleki maddi däl medeni gymmatlyklaryň hataryna epenliğiniň şorta sözleri, fransuzlaryň baget çöregi, Hytaýlaryň çay demlemek usullary, Araplaryň hurma, bayramçylyk we düýe bilen bagly birnäçe däpleri hem-de Germaniýanyň döwrewap tansynyň ýerine ýetirilşi ýaly gymmatlyklary bar. Milli türkmen eli işiniň nähil aýratynlyklary bar. Keşdeçilik milli türkmen medeniýetini nähili şöhrelendirýär. Haýsy güýç milli eli işlerini asyrlaryň dowamyna saklap galypdyr. Dünýä türkmenläriniň bu sany türkmenläriniň milli eli işiniň UNESCO sanawyna girdilmegi we keşdeçiligiň milli aýratynlyklary barada söhbet açýar. Gepleşigimizde Pragadan türkmen ýazgysy synçy we türkmen medeniýetini öwreniji Hudaýberdi Harly gatnaşýar. Hudaýberde bilişimiz ýaly türkmen keşdeçilik tunugaty UNESCO-nyň maddi däl medeni miras sanawyna girdildi. Eýsem türkmen eli işleri nähili aýratynlyklary bilen tanalýar. Türkmen keşdeçiligi nähili öz boluşçulugy bilen tapawutlanýar. Türkmen halkynyň eli iş sunugatynyň UNESCO-nyň sanawyna girdilmegi men üçin geň däl. Bu hakykatdan hem münasip iş, gaty dogry kabul edilen karar, oňa üns bermek gerek. Sebäbi Türkmen eli işleri keşdeçilik sunugaty ören iňçi sunugat, ol beýleki milletlerden düýpli tapawutlanýar. Türkmen halkynyň bir aýratyn, öz boluşly aýratynlygy diýsen bolar muňa. Şonuň üçin hem onuň UNESCO-nyň sanawyna girdilmegi gaty kanuny zat hem zerur zat. Bilişimiz ýaly türkmen baýdagyny hem halyny aşyrynyň şekli bar. Türkmen halkynyň asyrlaryň dowamyna esasan çöl şertlerine ýaşanyna garamazdan nagyşlarda we keşdelerde umuman amaly haşam tunugatyna dürli renkler, hususan gyzyl we ýaşyl renkler, watyl ak renk agdyklyk edýär. Türkmen keşdeçilik tunugaty halkyň ýaşaýyş medeniýeti barada hem maglumat berip bilýärmi? Elbetde, gurrunsiz berip bilýär. Meselem, şu haly barada aýtdyň sen, irki döwürlerde türkmenlerde halylaryň köp görnüşi 24 göllü bolupdyr diýip aýdýarlar. Sebäbi Oğuz hanyň ogullary we onuň atyklary 24 taýpa bölünipdir. 24 taýpadan türkmen halky emele gelipdir diýen rowaýat şekilli gurrun bar. Şol 24'ü halynyň ýüzünde jemläpdirler. Ine bir aýratyn mysal beýleki bir tarapdan häzirki türkmen baýdagynda 5 sany göl ýerleşdirilen, şol gölleriň uly taýpalaryň gölü hasap edilýär. Meselem ýokarda Akal Teke gölü bar, Saryk gölü bar, şolar ýaly Ersary göl, Ýomut gölü, şolar ýaly göller bar. Şol göller hamana diýersiň kersi bir welaýaty aňladýar diýen şekilde şol 5 göl tutuş Türkmenistany aňladýar diýen manyny berýär. Umuman şol sunugat, şol haly sunugatyndaky göller, keşdeler şol milletin kimligini aňladýan bir aýratyn alamat bolupdyr. Ol bir umumy bütünlük bolupdyr. Şonuň bilen birlikde de ol türkmen halkynyň sunugatynyň öz aýratynlygy bolupdyr. Meselem haly sunugaty barada aýtsak, haly sunugaty dünýäniň köp milletinde bar. Bizim gomşularymyzda da bar. Meselem İran hallary bar, ören odan İran hallary bar. Özüm gaty çylşyrymly İran hallary dokoluştaýdan Azerbaýjanyny da bar. Özbekistanyny da Buhara araplar dokýarlar halyny. Ýöne türkmen halysyny alsak, meselem türkmen halysyna elim diýip bir aýratyn nagyşlar bar. Keseligine gidýän nagyş. Halynyň başy toprak diýilýär, toprakdan başlanýar. Ol ak bölük, käwat şol ak bölüň üstüne alyja da goýýarlar, alyjalan bolup bilýär. Ýöne şeýle arasy agam bolup bilýär. Ol toprakdan soň bir naş onuň elim gidýär. Halynyň iki çetinne elimi bar. Şol elim eýen türkmeniň halysydygyny aňladýar. Beýleki milletlerde meselem şol alamat
şol nagyş aýratynlygy ýok. Ine şol nagyşlar milletin durmuşyny, taryhyny däpde suwruny görkezýär. Meselem muna bir ýöneköy misal arheolog barlyklardan ayan boluşy ýaly öň dağ eteklerini ýagny yerden çeşme çykýan, bulak akýan yerlerde ýagny suwun bolrak yerlerinde ýaşaýan türkmenler İslam dininiň öň ýabany doňuzlary iýýär ekenler, ýekirapan ýa-da mekejin bolsun tapawdy ýok. Şol doňuzlary iýýär ekenler. Şol doňuzlaryň sünkü häzirki arheologlar tarapyndan ayan edildi. Şol oturumly yerlerden ýabany doňuzlaryň sünkü tapyldy. Edil şolar ýaly türkmen halysynda da doňuz burun diýen nagyş bar, aýratyn bir nagyş bar. Şol doňuzyň öň tarapyndan alynan, edil burnu tarapyndan alynan gulagy da bildirýär, burnun bildirýär. Egerde bir azyjyk iri kapdaldan düşündürse, oňa bir ynanmasça däl. Meselen şol nagyş hala giripdir. Görýäňizmi? Şol wagtky irki durmuşyň ulanan serişdesi halyda bar. Ya da ine çemçe göl diýerler, gaty bir gen göl, bir agaçdan ýasalan çemçe, şolar ýaly türkmeniň irki durmuşy hala siňipdir. Keşteçilik bolany meselem tahyýa dikmek ýa-da ýaka dikmek, şoňa meňdeş nagyşlar bilen meşgullanmak hem keşteçilige girýär. Ine şu umumyň milli el işinäki nagyşlarda nagyşlaryň simwolikasy barada gurrun edelim. Meselem türkmen halylarynyň nagyşlaryna dürli göller var. Bu göller ýa hem belläp geçimde ýaly döwlet baýdagyna da girdildi. Ýa gurrun etdi. Şu gölleriň manysy näme? Her haýsynyň ol nagyşlar ýöne bir gözellikmi ýa-da nähildir bir manyny hem aňladýarmy? Gurrunsiz many aňladýar. Egerde ol manysyz bolsa, onda ol göze iýilmezdi, hem ünsi de özüne çekmezdi. Ýöne bir aýratynlygy bellemek gerek. Türkmen nagyşlary stilizleşen, ýagny nähili düşündirjegim bilenmok, şol uly bir şekilden kiçijik bir şekil döredilýär. Meselem, häzir käbir yerlerde, käbir öýlerde horozyň şekili çekilen halyny görüp bilersiňiz. Halynyň orta tarapynda horozyň şekili var. Inni aslynda bolsa, Guşly göl diýip bir göl bar, şo taýda şol guşuň meselem horoz bolsun ýa beýleki bir tebigi guş bolsun tapawdy ýok. Şol guşdan diňe şo guşuň ayak ýygy galypdyr, ayak ýygy galypdyr. Bir suwa iňip duran guşuň ayak ýygy galypdyr. Ýa-da goç halyk göreliň, goçy beýleki halyklar uly edip çekýärler, öz nagyşlaryny ullokan şah bilen berýärler. Türkmen nagyşlaryny kiçijik bir buýumuz galypdyr. Bir buýumuz jagaz. Şoň bilen aňladylýar. Ýa-da kejewäni alyp göreliň, uly kejeweden bir şekil galypdyr, kiçijik şekil galypdyr. Şolar ýaly uly zatlaryň şekilini kiçeldip nagyş görnüşine getiripdirler. Şeýle bir kiçik hem bir öz boluşly nagyş görnüşine getiripdirler. Ine şol aýratynlyklar bar, elbetde onu düşündirmek kıyın, belki mümkünem däldir. Egerde ol söz bilen düşündirip bolýan bolsa, onu ol nagyş bolmazdy. Ol bir çeperçiligiň ýanky sunugatyň bir aňyry baş çägi barıp ýatan aňyrky derejesi. Ýagny şol uly şekilden bir kiçijik şekili emele getiripdirler. Türkmen medeniýetiniň habaryny keşteçiligi madde däl medeni miras sanawyny Türkmenistanyň we Iranyň hödürlänligi, ýagny Türkmenistanyň başlangyjy bilen hemde Iranyň awtordaşlygyna şeýle teklibiň Birleşen Milletler Guramasynyň edarasyna hödürlenenligi aýdylýar. Türkmen amal haşamsynyň ötüne goňşy halklaryň medeniýetine degişli elementler barmy? Nähili elementler bar? Goňşy halklara degişli element köp, özüm gaty köp. Inni İran egerde Türkmen el hünärmendçiligi senedini gollan bolsa, ol ören gowy iş. Ýöne bir gynançly tarapy biz üçin İran ýapyk boldy. Ýagny Sowet döwründe İran bilen şerhet gaty berdi. Biz İrana da Türkiýede de gidip bilmeýärdik. Şonuň üçin men görüp bilmedim İrany. Ýekece gedek İranyny boldum. Onun artık meniň nesibämde ýok. Ýöne İranyň gaty irki hem köni medeniýeti var. Oňa derek, meselem İspaniýa, ina bir ýerde, goly ýerde men İspaniýada bir näçe gedek boldum.
İspanya'da da Granada şehrini Alhambra diýip bir köşk var. Alhambra diýe. Hamr diýmek, gırmızı diýmek bizde meýmanda da gelýär. Muskowy edebiyatda kızıl meýe de hamrym diýerler-de. Hamr, goňur, gırmızı. Şol köşke barsaň ya beýleki ýadygärliklere barsaň, şol ýerde türkmen nagşylaryny görüp bolýar. Ýagny olar döredönler Araplar, aňyrdan gelen Mavırlar, ýagny häzirki Aljerden geçip gelen adamlar. Şol sunugat, ýagny Arap sunugaty bilen bizim sunugatymyzyň arasynda ören uly baglanyşyk bar. Şol köşklere çekilen nagşylaryň gaty köpsi bizim nagşylarymyzda bar. Meselem Pişme göl diýerler, gaty meşhur göl. Ol gaty köp halklarda bar. Ýa-da bolmasa halyk, düýä atylýan, düýäni bedelýän halyk bar, halyk elişi. Şol halygyň köp nagşylary şol goňşy halklaryň medeniýetine laýyk gelýär. Medeniýet şeýle bir inçe hem özüni çekici serişde, şonuň üçin ol serhedi bilen ok. Şol gadymy medeniýetde bolan işleriň bir näçe bölekleri bizim halkymyzda da bar. Daşary ýurtlarda wagtly meselem antikwarlarda, ýagny gadymy zatlar satylýan dukanlarda türkmen halysynyň İran halysy ýa-da Buhara halysy diýilip satylýan ýerlerine duş gelmek bolýar. Şu ýagda ýene näil düşünmeli? Belli bir yerin ady bilen baglanyşykly, sebäbi T24-nji ýyla çenli Türkmenistanyna döwlet bolmany bir merkezleşen şäher ýokdy. Öňkü şäher bar şol Çingiz Han döwründe bolupdy 12-nji 13-nji asyrlarda. Şondan soň ýumurlypdyr. Şondan soň belli şäher galmandyr Türkmenistanyň çägine. Şonuň üçin bizim sebitimizdäki iň uly şäherleriň biri Buhara saýylýar. Buhara owuldan ahyra gelýän şäher. Şonuň üçin türkmen halylaryny başary ýurda gidýänler Buharadan satyn alypdyrlar. Buhara şäherinden. Şonuň üçin onuň adyny Buhara halysy diýip dakýarlar. Ýogsa ol Buhara halysy däl. Buharada da haly dokolya, ona Buharanyň etегinde ýaşaýan Arap Buharalarynyň halysy diýilýär. Ýagny Arap tiresiniň halysy. Emma garagumdan çykan haly şol şäheriň ady bilen tanalýar. Ýagny bir ýeriň adresini bermelisen, bir ýeri görkezmeli. Şonuň bilen birlikde beýleki bir çeşmede İran bolup durýar. Meselem Italiýaly syýasatçy Marco Polo Hytaýa geçgidenne ol İran Türkmenlörünün üstüne häzirki Türkmen sehranyň üstünden geçipdir. Ol Türkmen sehrada ýaşaýan Türkmenlörüň halysyny görüpdir. Şonu öwüpdir, şonu wasp edipdir. Şonuň bilen birlikde de şol halylaryň köpüsi İranyň çykarlany üçin, İranyň satylýanlygy üçin İran adyny alypdyr. Hakykatda İranyň öz halysy bar, özüm gaty oňat haly, olar ütgeşik şu ýerde bir zat aýtmak gerek. Bizim hallarymyz, türkmen hallary edil bir gazal ýaly-da, bir rubagy ýaly, bölek edil ýa-da bolmasa edil läliler ýaly. Bölek nagşylardan durýar. Bir näçe böleklerden durýar. Aýratyn, hersem aýratyn. Edil läli ýaly ýa-da rubagy ýaly. İran hallary tutuş bir şekil bolýar. Onu bölek däl de tutuş bir häzirki dil bilen aýdanynda monolit şekil bar ol ýerde, monolit. Şoň üçin İran halysy bilen türkmen halylary büyüklük tapawutlanýar. Ýöne irki zamanda şol hallary alyp gidenlerini şol ýere göre at beripdirler. İrandan giden bolsa İran halysy diýip belläpdirler. Buharadan giden bolsa da Buhara halysy diýip belläpdirler. Sebäbi meselem şu Türkmenistanyň çykyp giden haly Rime baranna, Italiýa baranna, sebäbi İtalyan hudoşniklarynyň eserlerinde de türkmen halylarynyň şekilleri bar. Onu meselem şu haly garagumdan getirildi diýip aýdyp bilmezler. Ona bir şäheriň adyny bermeli bolýarlar. Şonuň üçin türkmen hallary başga şäherleriň adlaryny almaly bolupdyrlar. Daýberden gepleşigimizde gatnaşyp beren gyzykly gurulmalarynız üçin köp sag bolun. Size sag bolun.